Prezident Howpsuzlyk Mejlisini geçirdi. Baş prokuroru we migrasiýa gullugynyň başlygyna käýinç berdi. 6 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Döwlet Habar Agentligi mejlisiň gün tertibine soňky 2 aýda harby we hukuk goraýjy edaralaryň bitiren işleriniň maslahatlaşylandygyny habar berýär. Mejlisiň dowamyny prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary bolan baş prokuror Batyr Attaýew bilen migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurdowa käýin jyglan etdi. Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä prezident ýokary wezipeli howpsuzlyk resmiýlerini yglan eden käýinjini adat bolşy ýaly olaryň işde goýberen kemçilikleri üçin hemde wezipe borçlaryny göwnüje ýerine ýetirmänlikleri sebäpli diýip düşünürdi. Ýöne baş prokurorun hemde migrasiýa gullugynyň başlygynyň işde haýsy kemçilikleri nädip goýberenligi hemde olaryň haýsy wezipe borçlarynyň kimin göwnüne jaý ýetirilmänligi aýdynlaşdyrylmaýar. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident Berdimuhammedow prokuratura edaralaryna beren tapşyrygyny eýeçiligin görnüşine garamazdan ähli edaralaryň hereket edýän kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilmegine gödäwçiligi güýçlendirmegiň ähmiýetini belläpdir. Türkmenistanda soňky wagtlarda ençeme döwlet edara kärhanalaryny hususlaşdyrmak prosesi dowam edýär. Ýöne baş prokuroru berilen käýinjiň sebäpleriniň anyk nämetigi ma'lum näl. Ondan ödül Türkmenistanyň baş prokuroru wezipesini eýelen Amanmurat Halliýew 2017-nji ýylyň maý aýynda korrupsiýa we paraxorluga garşy görüşmezlikde aýyplanyp wezipesinden boşadylypdy. Ýöne azatlygyň çeşmeleri Halliýewiň guruply adamlardan 2017-nji ýylyň sentýabryna Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlaryny maliýeleşdirmäge pul serişdelerini toplamagy üpçün edip bilmänligi sebäpli wezipesi bilen hoşlaşanlygyny habar beripdiler. Öňkü prokurorun wezipeden boşadylmagy Türkmenistanda ýokary wezipeli resmiýleriň arasynda seýrek duş gelýän wakanyň fonuny, ýagny ministrler kabinetiniň başlygynyň senagat pudugyny gödäwçilik edýän şol wagtky orunmasary Batyr Ereşewiň aradan çykmagynyň edil ýa-nyna gabat geldi. 2017-nji ýylyň 3-nji maýynda Türkmenistanyň resmi medeniýeti Ereşewiň aradan çykanlygyny habar berdi. Azatlygyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri onuň öz-özüni helaklandygyny aýdypdy. Şol ýylyň 4-nji maýynda öňkü prokuror Amanmurat Halliýew wezipesinden boşadyldy. Batyr Attaýew şol ýylyň 12-nji maýynda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň sewda pudugyny gödäwçilik edýän orunmasary wezipesinden boşadylyp ýurduň baş prokuroru wezipesine bellenipdi. Şondan bir aý soňra 2017-nji ýylyň iýunyna Berdimuhammedow ykdysady jinaýatlary garşy döwlet gullugynyň döredilýänligini yglan etdi. Ýöne şol agentligiň goloýda has takygy ýanwar aýynyň aýagyna öz başlyk ygtyýarlyklary ýatyrylyp ol içeri işler ministrliginiň binýadyna berkidildi. Şondan 2 hepde soň Türkmen prezidenti 12 fevralda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dowamyna prokuratura işgärleriniň ak ýürekden işlemeligini aýtdy. Ynha şol mejlisten heniz bir ay geçmänkä Berdimuhammedow baş prokuroru käýin jyglan edýär. 6 martda geçirilen Howpsuzlyk mejlisiniň dowamyny prezident prokurorlary wezipe bellemek hemde wezipeden boşatmak hakyna resmi namalara da gol çekdi. Mejlisde migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurdow prezidente beren hasabatyna soňky döwürde ýurda gelýän mehmanlaryň sanynyň artýanyny habar berdi. Ödegedegine prezident Berdimuhammedow oňa işde goýberen kemçilikleri üçin käýin jyglan etdi.